بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taala Nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We hergiz Ybadatlaryň hormatyna, öwliýaullalaryň, Resulallanyň hormatyna, özüniň barlygynyň, beýikliginiň, birliginiň hormatyna biziň ýurdumyzy asuda, ilimizi abat saklap, il-ýurt bähbitli gije-gündiz işler alyp barýan hormatly Prezidentimiziň hem jany sag, başy dik bolsun. Eziz jemagat, geçenki jumgalarymyzda Aňyrky jumamyzda ene-atanyň çagalarynyň öňündäki dokuz sany haky barada wagyz-nesihat edipdik, aýatlar, hadyslar bilen. We geçen jumamyzda-da çagalaryň ene-atasynyň öňünde 13 sany haky barada wagyz başlapdyk, ýöne 13 sany hakyny sanaman, Allah Tagalaň aýatlaryny, Resulallanyň hadyslaryny size aýdyp, Olaryň manalaryny düşündirmeklige çalşypdyk. Inşallah, bu günde şol biz adamlaryň ene-atamyzyň öňündäki etmeli on üç sany borjumyzy ýatlatmakçy inşallah, haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýän. Owal bilen Allahu Tealanyň aýatyna ser salaýlyň. Gaýtalamaklykda, ýatlatmaklykda bir hikmet bar, fazylet bar. Allahu Tebaraka we Teala geçen jumada aýtdyk, Kur'an-ı Kerimiň üç ýerinde dagy ene-ata hyzmat etmekligi, ene-atanyň diýenini etmekligi özüne ybadat etmeklik bilen deňäpdir. We ene-ata hyýanat etmekligi, ene-atany aglatmaklygy, ynjytmaklygy-da özüne şirk eden, Allahyň özüne ikilik eden adamlar bilen deň görýänligini aýdypdyk. We şeýle manalary özünde jemleýän Allahu Tagalanyň biz bendelere ugradan aýatlary bar. Kur'an-ı Kerim'iň ikilenji surasynyň 83-nji aýaty, dördülenji surasynyň 36-njy aýaty, altynjy surasynyň da 151-nji aýaty. Allah Teala şu dördülenji suranyň 36-njy aýatynda Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'en we bil walideýni ihsana. Sadakallahul azim. Ýagny, eý bendelem, siz Allaha ybadat ediň. Hudaýy Hudaýa bir zady şerik getirmäň, ýagny Hudaýa şirk goşmaň. Allahdan başga Hudaý diýmäň. We eneňize, ataňyza-da ýagşylyk ediň diýýär. Ýagny özüne ybadat etmeklik bilen barabar ene-ataňyza-da hyzmat ediň diýýär. Ýene-de şoňa meňzeş aýat Isra surasynyň 23-nji aýatynda Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu we bil walideýni ihsana. Ýagny, seniň Perwerdigäriň berk höküm etdi, diňe Özüne ybadat etmegi, ene-ataňyza-da ýagşylyk etmegi. Ýagny, berk tabşyrýan diýýär men Allah size bendelerime diýýär. Maňa ybadat ediň diýýär. Ýagny namaz okaň, oraza tutuň, owa başga näme Allah Tagalaň buýran ybadatlary bar bolsa ediň diýýär-de, yzyndanam Indi ybadatlaryň içinde aýratyn sanalan zatda şu ybadatlary ediň diýip buýrugynyň yzyndan hem ene-ataňyza-da hyzmat ediň, olara ýagşylyk ediň diýýär. Ýagny mana näme? Pygamber aleyhissalatu vesselamyň hadysda Allah'ın. ene-atasyny razy edenden Alla-da razydyr diýýär. Ene-atasynyň gahar-gazabyny geçiren adama Allanyň gahar-gazaby galar diýýär. Mana şu aýatdan alýar şony. Ýagny maňa ybadat etjek indi eneň-ataňa-da ybadat hyzmat et diýýär. Ýagny eneň-ataňa hyzmat etmän, ene-ataňy razy etmän Allaha ybadat edeniňi Allah Tagala kabul etjek däl diýýär. Hatda bir hadysda aýdýar Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Allah Tagalanyň adyndan aýdýar. Eger diýýär, kyýamat gününde bendäm diýýär Allah Tagala, meniň öňümde kän günäsi bar bolsa diýýär. Ýöne şonuň ejesi kakasy eý Allahym, şu çagam maňa hyzmat etdi, meni razy etdi diýse diýýär. Ene-atasy şondan razy bolsa diýýär. Şu adamda meni bir bilen adam bolsa, men şonuň maňa eden günäleriniň hemmesini geçen men Rahmandyryn, Rahymdyryn, Gafurur Rahymdyryn, afw edijidirin diýýär Allah Taala. Şonuň üçin ene-ataňy hiç ynjytmaly däl eken. Eziz jemaat, ýene-de bir aýaty Enişkurli we liwalidey we ileýel mesir. Ýani eý bendäm, maňa şükür et. Ýani meniň gadrymy bil, hemme nygmatlary saňa berdim. Ýani ybadat etmeklik bilen Allanyň gadryny bilmeli. We eneň-ataňa-da şükür et diýýär. Seniň öwrülip geljek ýeriň meniň öňümdir diýýär. Ýani meň öňüme gelersiň, onuň men maňa ybadat et, eneň-ataňa-da hyzmat et diýdim saňa. Sen etdiňmi, maňa ybadat etdiň, eneň-ataňy razy etdiňmi diýip sorajakdyryn, meň öňüme geljekdirin ýagny, men senden sorap, hasabatyny aljakdyryn diýdigi şo. Şonuň üçin eneň-ataňa hyzmat etmekligi hökman özüňe wajyp hasap etmeli. Allah Tagala-da buýrupdyr, Allanyň buýrugy-da wajypdyr. Indi Pygamber aleyhissalatu vesselamyň hadyslarynda birru abaakum teburrukum abnaukum diýär. Siz ene-ataňyza hyzmat ediň, siziň-de çagalaryňyz size hyzmat eder diýär. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhisselam aýdýar, Ridallah fi ridal walideyn. Ýagny ene-ataňy razy etmek Allany razy etmekdir. Başga bir hadysynda aýdýar Pygamberimiz, El-walid awsati abwabil jenne. Ýagny ene-ata jennetiň iň ortaky gapysydyr, ýagny esasy gapysydyr diýdigi şo. Ene-ataňy razy etmeseň jennetiň hiç gapysam saňa açyk däl diýdigi şol. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhisselam aýdýar, Birril walideýni ýezidu fil umr. Ene-ataňa hyzmat etmek ömrüňi uzaldar. Ýagny ene-ataňy hyzmat etmekligiň bereketi şu ömrüňi uzaldar diýýäni. Eziz jemaat, Musa aleyhisselam Allah Tagaladan diläpdir. Kelimullah-da Allah bilen gönümel gürleşen hiç bir perişde arasynda ýok. Ýa Rabbi diýipdir, men jennete düşjek bolsam, men jennetde ýaşamaly bolsam, şu jennetde hemsaýawanym, ýagny jennetde kim bilen goňşy boljak bolsam, maňa şu dünýede görkezsene şol adamy diýipdir. Allah Tagaladan ýalbaryp diläpdir şony. Şonda Allah Allah Teala Musa aleyhisselam eý Musa diýipdir. Bar plan oba bar diýipdir. Şonuň plan ýerinde bir et satylýan ýer bardyr. Şol gassabyň öýündäki et satýan satyjy seniň goňşyňdyr diýipdir. Şony synla diýipdir. We şoňa goňşy al sen al diýipdir, bir gije goňşy alar sen diýipdir. Ana şonda görersiň şoň nähili adam, näme üçin seň goňşyň bolýanlygyny jennetde diýýär. Şonda Musa aleyhisselam diýşi ýaly şol oba barýar, ýaňky diýen ýerini tapýar, gassabyň öýüni tapýar, gassabyň öýüne et satylýan ýerini görýär. Görse bir adam et satyp bolynça daşyndan synlaýar. Etini satyp bolandan soň eti gutarmaka bir aýratyn bir özüne bir et aldy diýýär, bir gyra bir et aýyrdy diýýär. Süňkmi bir öýünde bir hoşluk nahar ediner ýaly özüne. Ýaňky adama salamlaşýar, adyny soraýar-da, Eý dogan diýýär, meni şu gün myhman alýarmyň diýýär, alarmyň diýýär. Alaryn diýýär. Bir Musa aleyhisselamyň tanany agança ol adam. Alaryn diýýär, şeýle bir mähriban adam eken. Öýüne myhmançylyga gidýär Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselam öýüne barandan soň iýip içýärler, çaý içýärler, ondan myhman diýýär, sen diýýär bir çaý içde oturyber diýýär, meň bir işim bar diýýär, Başga bir jaýdan bir aýal maşgalany, zenanany getirýär, garran bir aýal maşgalany göterip getirýär-de, öz oturdýan ýerinde oturdyp. Gowy edip muny iýdirýä, içirýä, agzyny-burnuny süpürýä, elini ýuwýa. Gowy edip hyzmatyny edýä. Ondan o jaýa öňki ýatýan jaýyna äkitdi diýýä, göterip. Äkidenden soň diýýä bir salymdan bir topar eşik bilen çykdy. Eşigini çalşypdyr eken. Bu eşikden bir ys gelýärdi diýýä. Görgüli ýata bolmaly-la. Eşikleri ýuwdy, arassalady, muny serdi diýýär. Ondan işim boldy diýenden soň ýaňkydan soraýar. E doganym diýýär, o zenana kim diýýär. Onda aýdýar, indi täze eşiginem çalşygysyny geýdirýär, indi bu aýal ýene-de getirýär-de. Bu diýýär, meň ejem diýýär. Hä diýýär. Onuň diýýär, dodagy pyşyrdaýar, bir zada diýýär görgüli, doly ses çykaryp diýibilene ysmaz ýatan aýal-da. Bir zat diýýär diýýär, näme diýýär diýýär. Onda bul adam aýdýar, enem maňa alkyş edýär diýýär. Eý Allahym, men şu oglumdan razydyryn. Senem razy bol we kyýamat mahşer gününde meň şu oglumy Musa pygamber bilen goňşy et diýip doga edýär maňa, haýyr doga edýär diýýär. Musa aleýhissalamyň bokurdagy dolyp, gözüne ýaş aýlandy diýýär. Eý, dogan, buşluk diýýär. Seniň jennetdeligiňi diýýär, maňa Allahu Teala habar berdi diýýär. We jennetde kim bilen goňşy boljak diýende-de seň ojagyňa ugratdy diýýär. Seň eneň dogasy kabul bolupdyr eýýäm diýýär. Allah Teala maňa jennetde kim bilen men goňşy bolmaly diýsem diýýär, seň öýüňe ugratdy diýýär. Seň bilen men goňşy bolmaly diýýär. Saňa buşlaýan diýip, şu enesiniň dogasynyň kabul bolanyny enesi-de eşitdi diýýär. Ogly-da eşitdi we Musa aleýhissalam inşallah kyýamat mahşar gününde jennetde goňşusy boljakdyr diýýär. Şonuň üçin hususan ýaş doganlarymyza, ýaş juwanlara, inilerimize, agalarymyza hemmämize-de degişli. Ýöne ene-ata hyzmat etmekligiň sogabyny bu dilimiz bilen gije-ha gündiz aýdyp gutaryp bilmeris. Şonuň üçin ene-atamyzy razy edeýli. Ene-atamyzy ynjytmaýlyň, ene-atany razy etmeklik Allany razy etmeklikdir. Ene-atany ynjytmaklyk Allany ynjytmaklykdyr. Allahyň garşyna gitmeklikdir. Allah Tagala halamaz. Nauzubillah. Indi şu 13 sany işi geçen jumada sanabilmedik eziz jemaat, şu 13 sany işi aýdaýyn. Ýani hemmämiz ene-atamyzyň öňünde 13 sany borjumyz bar. Birinjisi Eneň-ataň nämäni buýursa, şony etmeli. Eger günä iş bolmasa. Bir günä iş buýursa, ony etmeli däl. Ýöne şondan başga näme iş bolsa, şony etmeli. Günä işini etmejek bolubam eneň-ataň bilen gatyrganmaly däl. Oňa sesiňi gataltmaly däl. Allah saklasyn, oňa eliňi galdyrmaly däl. Ýumşaklyk bilen ony dogry ýola çagyrjak bolmaly, erbet işinden alyp galjak bolmaly. Gaty bolmadymy, şol günä buýurýan işini etme, ýöne maňa zulumy buýurýar, zulum edýär, urýar, ýenjýär, maňa erbet iş etdirjek bolýar diýip oňa betdoga-da etmeli däl. Kybla bakaga-da, namazlygyňa münäge-de, täretiňi alyp, Eý Allahym, meň ejem-kakam bilenak, düşünenak, şeýtana aldanypdyr. Seniň we biziň duşmanymyz şeýtandan özüň gora. Sen dogry ýoluňa hidaýat eýle. Sen ýokdan bar eden, onuň möhürlenen kalbyny Sen aç ýa Rabbi diýip, Allah Tagaladan näme? Gowy haýyr-hasanat dileg etmeli. Şul aýat-y kerimede-de belli bolşy ýaly, Allah Tagalaň özi aýdýar. Eý, öwredýär bize näme dileg etmelidigini, şeýle diýip dile ene-ataň barada. Eý Allahym! Kiçikäm şu enem-atam nähili zalymam bolsa, nähili erbet, erbet günä iş edýänem bolsa, çaga wagtynda hemme adam çagany gowy görýär, hemme zadyň çagasy, kiçijikesi gowy-da. Enem-atam maňa näme, nähili kiçikäm gowy bolan bolsa, mähriban bolan bolsa, eý Allahym, Sen-de meniň enem-atama, meniň kiçi, kiçi wagtymda maňa mähriban bolşy ýaly, senem olara mähriban bol, senem olary aja, olary merhemet eýle diýip, dilemeli. Maňa zulm edýär diýip oňa betdoga etmeli däl. Ikilenjisi ene-ataň bilen edepli gepleşmeli. Ene-ataň bilen gepleşen wagtyňda biderek gülümsäp, bolgusyz gep aýdyp, oň bilen oýun etjek bolup durmaly däl. Ene-ataň bilen gürleşeňde oňa hormat bilen, gowy sözler bilen ýylgyryp, Nirde bir owadan söz bar bolsa owadan söz bilen gepläp durka gepiniň üstüne gürlemeli däl, akyllysyrak, köp bilýän kişisirak. Eneň-ataň gürläp durmy, uskut, dym. Sesiň çykmasyn. Gürläp bolandan soň, Ata jan, ýa-da eje jan, kaka jan, rugsat bolsa ine şu düşünjäm bar. Ine şeýle, şu şeýle bolsa has gowy bolmazmy? Şeýlemi, eger bir ýalňyş düşünjesi bar bolsa, bir-biriňe maslahat berişmeli. Ýöne eneň-ataň bilen gürleşeňde, Ýok, seň onyň bolana, o ýalňyş, bu haram, ýene diýip, oň eneňe-ataňa hiç hili gepiň, sesiň gataldyp uly gürlemeli däl. Bu oňa edepsiz ýanyna, eneň-ataň öýüňe girende ýanyna biedep hereketler edip ýa biderek filmlere seredip oturmaly däl, eneň-ataň ýanynda edepli bolmaly. We oňly edepli, owadan, gözel sözler bilen gürleşmeli. Üçülenji borjumyz ene-ataň gelen wagtynda öňünden turup garşy almaly. Gyşaryp oturan bolsaň, oturan bolsaň, eneň-ataň gapydan girdimi, Ýeriňden turup hormat bilen garşy almaly. Çünki Pygamber aleýhissalam aýdýar, Eger siz bir ýerde oturan wagtyňyz siziň seýidiňiz gelse diýýär. Ine şu siziň seýidiňiz diýeni siziň patyşaňyz, ýa siziň başlygyňyz, ýa-da siziň ylym ataňyz, ýa-da siziň eneňiz, ataňyz. Siziň üstüňize geldimi diýýär, oturma diýýär, biedeplik bor diýýär. Ýeriňden turup, hoş geldiň kakajan, ýa-da hoş geldiň halypam, ýa-da hoş geldiň ejejan diýip, Ýumşaklyk bilen ýeriňden turup hormat görkezmeli. Mollumyňa-da şony ýala. Çünki o seň ylym ataň. Üçülenji borjumyz, ha, dördülenji borjumyz, borjumyz eneňiziň, ataňyzyň elinden ogşap duruň diýýär. Hususan-da baýram günleri bar. Gurban baýramynda, juma gününde, oraza baýramlarynda ýa bir toýda zatda eneň-ataň Elinden öpüp, hormat şol ullakan. Ýa-da bir uzak ýola gitjek bolsaň, eneň-ataň baryp, Kaka jan, eje jan, men-ä bir işim bar, ony pylan ýere, pylan welaýata barýan, bir ak pata berewür, ýagşylyk edewür diýip, elinden ogşap, oňa hormat edip, ondan ak pata alyp, hemme zadyňy eneň-ataňdan maslahat edip durmaly. Eneň-ataň hemişe elini ogşap, oňa hormat goýmaly. Bäşilenjisi, ene-ataňyň abraýyny saklaň diýýär. Eneň-ataň bir abraýly adam bolsa, senem o kazino baryp futbola top goýup ýören bolsaň, aýlawa baryp ýöne bir sport, türkmen bedewlerimize syn edip bir guwanyp buýsanmaň deregine o tap baryp pylan at birinji gelse men pylança goýýan, pylan at ir gelse pylança goýýan. Eneň-ataň abraýyny, aý pylanyň ogly, pylana özi bir gowy adam, pylana aýala gowy aýallyk maşgala bolýyn, eý ogla pylan tüýslegaý muň, eý muň gyza pylan tüýslegaý, ejesi-ä bir abraýly namazly adam bolýyn, o gyzy nähili ýarym ýalaňaç, o taýyny bu taýyny dar geýnip, utançsyz-aý oň gyzy, ene-atasyna gelişýän zat däldir-le, ene-atasy nirä seredýärkä diýdirip, eneň-ataň abraýyna ters hereket etme.